Salam eylek, miras aýlymynyň sanatyma, hormatyma, gepleşiginiň mehriban muştaklary sawurgyna turanmasyňyz. Sanatyma, hormatyma, gepleşigi bugün bahar pasynyň ähli gözelliklerini siziň kalbyňyzda çaýmak maksady bilen, onam owazyň üstü bilen çaýmak maksady bilen ýaýlymda siziň bilen bir şeýle ajaýyp umyt bilen, ardy bilen gepleşmeli başdan başladyk. Sizem soňra çeni seýnetmäne ýaýlymyna hoş geldiňiz diýär. Eýtem biziň gepleşigimiziň şol hormatly mehmany kimkä? Ol sunat işgäri, sunat maşgalatyndan kemale gelip, bir näçe ustad halypalaryň halk aýdymyny ýoýman millilik bilen, edil halypalaryň kesipkärini dowam edip ajaýplyk bilen halkymda ýetirýär. Ol aýdymçy özüniň ajaýyp aýdymlaryna bahar pastyny watanymyzyň atydylyny wasp edýär. Howa mehribanlar. Ol aýdymçy Türkmen Gazi Döwlet Konsernyň medeni şäherlik merkeziniň halypy aýdymçysy owadan denarma Gülşirin gelmedi. Gülşirin hoş gördük. Köp sağ ol. Ötülürmü keşte çektim çabıtlarımı mehir kattım hoş arzumu seni taptım doğam onun alacağım hoş arzumu seni taptım doğam onun alacağım alacağım. Sunat nesil iderlaýan Gülşirin aslında? Elbette. İdarlaýar. Türkmen gıydı çıktı tekrar inana gıylarımı çıktı tekrar inana. Şu owadan läle güllerden çemenler tefawut berýät elmedam adyrmyşyň adam owaryň adam gülleri ýaly owadan bolsun. Köp sağ olun. Vatan Türkmenistan Türkmenistan Can vatan Türkmenistan. Gülşirin egerde siz men yerimde bolup şu wagt maňa sowal bermeli bolsa, näme sowal bererdiňiz? Pikirlendirdiň sen meni. Ağlamağım yürek yağım milliligim bedegidir alacağım. İlkilene bahar pastynyň ajaýyp güni. Ýurdumyzda toýlanýan 8-nji mart halkara denalar güni münasibetli şonu gepleşmede mehman bolanyňyz özüňizden bahar pastynyň ajaýyp pyrsatyny ýatlaýan owadan läle gulleriň arasynda çaklymyz kabul edip geleniňizde köp sağ bolsun aýdýas. Gülşirin ýurdumyzda toýlanýan halkara denalar güni münasibetli şu owadan läle gullerden çemenler tefawut berýät elmedam adyrmyşyň adam owaryň adam gulleri ýaly owadan bolsun. Köp sağ olun. Denan diýme dünýede adamlarda dowamda gözellikde taý bolma ýaşaýyşy güwende onun edil insan ýok ýaşaýyşy güwende. Gülşirin biziň döwletli diýarymyzda sunatymyz ol hormatda. Biziň baş halypamyz edýän işi görelli, ömür ýoly ýörelgi, milli liderimiz gahrman arkadağımızın peder ýolun parasatly dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzyň saýatynda sunatymyz arşagally. Ine halkara paragatçylyk anaşmak geliniň bu ajaýyp ýadam kalbymyza şatlyk paýlap ülkemizde Müşka Anwar seçip özüniň ajaýyplygy bilen kalbymyza dolly. Elbetde gepleşigimiziň başynda biziň şeýle döwletli diýarymyzda sunatymyza goýulan hormat hemde sunatymyza döredilen mümkinçilikler dogrusynda başlary. Çünki ýaz pastynyň ajaýyp güni ählimiziň hem kalbymyzda joşsunma. Şu gepleşigimiziň başyna ilki bilen şeý bizi şular ýalak bir bagtly durmuşda, bagtly döwürde ýaşadýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bäxtli, watan ähmiýetli tutýan tutumlary elmedama rowaşlyklara ýetlensin. Sağ olun Gülşirin, ardy bolanyňyz hatyrly bolsun. Bu ýyl halkara paragatçylyk anaşmak geliniň ajaýyp ýady Türkmen halkyna özüniň Müşka Anwaryny gelli gepleşmeden başyna milli liderimiz gahrman arkadaly gahrman serdarymyda bu soňjyňyzda ajaýyp joşun bilen ýerine ýetirip berseňiz. Biziň owadan ýurdumyz bar, owadan döwletimiz bar, paragat döwletimiz bar. Şoň üçin her bir aýdymçy özüniň şu watana bolan söýgüsini aýdymyň üstü bilen beýan edýär. Menem şu Türkmenistan watanymyzy wasp edip gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy wasp edýän Türkmenistan ýan aýdymy getirdim. Edil şu taýda şol aýdymy aýtyp berän jahan. Başsyny. Arkadaly ak ýollar
senin ye. Onun koktebigat adam elem jahan yarçınlıklardan aýdýar. Her bir adamyň sunata gelmek üçin belli bir sebäpler bolýar. Sen sunata gelen günlerinde kimdir beýik sunat ustadynyň ýoluny dowam edip sunata ädim bilen gadammasýar. Ýürek berip berdilen sunatyň zähmetiň netijesinde de adam sunata ödün taplap halkymyzyň söýgüli sunat işgärine görýär. Indi size sunada nädik gelliňiz diýip sowal bermegiň geregi ýok, çünki halkymyzdan bilýär, bizden bilýär. Siz sunat maşgalasyndan kemale gelliňiz. Şu belläp geçdiň de kakam biziň başlangyjymyz bolup dutaram çalýa aýdymym aýdýa şükürwa şadyny göterýän çağalar sunat mektebinde bir näçe ýyllar halipa bolup mugallim bolup bir näçe şähertleri ýetişdirdi. Men ýardym ötüşýärde kiçi wagtym elmydama kakam dutar çalýa. Madama şoň ýanymda bolup şonu kakam ýokka dutar çaljak bolup ýa aýdym aýtjak bolup bir näçe mugallimlerden bilim alym. Şo wagtky sunata bolan söýgüýüm bir ihlasym meni şu günlerime ýetirdi. Doğrudan her insan ykbaly urjak hünerini çağalyk ýyllaryndan saýlaýar. Göräýmeni entek durmuşyň agyny garasyna düşüp ýetişmenke, insan nädip beýle beýik duýgu bilen ýüzleşip bilýärke? Bu diýsen oýlanýar ýa-da. Şol ýyllaryň süýji arzulary, çağalyk köwesi insany bagtly günlere getirýär. Haýa Kulibadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuwa ýerleşdim. O taýda bir näçe halipalardan bilim alym. Taçylyk mektepde okan döwürlen bir näçe ýarşlarda, bir näçe çärelerde elmydama şu hormat hatlara manasip boldum. Şolar ýaly çağalygymyň geçişi Türkmenistanyň halk artisti Allaberdi Ataýevden bir näçe aýdymlar öwrendim. Häzirim toýlarda, dawaralarda, ýa bolmasa şu teleýaýlymlarda şol halipaň öwreden aýdymlaryny şu wagtda urjedim aýdýan. Başga da Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şarifden bir näçe aýdymlar öwrendim. Şägirt halipadan ozdurmasa käri terdilýär. Ene söhbetimiziň şu ýerine ustad aýdymça özüniň halipalardan öwrenen aýdym sazlarynyň inçe tilsimlerini ýaş nesillere ýetirýänligini, zähmet çekýänligini gaýta-gaýta nyktaýar. Çünki halipalaryň döreden ýoly bugün bize nusgalykdyr diýip sözüni dowam etdi. Sana sankan bolar jahan şol halipalara sag bolsun maýdýan halipadan öwrenen zatyny edil şol öwrenen şekilli öwrenip soňky nesillere ýetirmän başarmaly sebäbi o zatlara ýa men üýtgössem ýa bizden soňky şägirtler üýtgösse olay ýam sungat gitmek bilen bolýar. Şoň üçin halipalardan öwrenen zatymyzy şu wagtda özümizem ýaşlary öwredýär. Hawa. Hinlenende çağa duyan ödümü, malay
bu adam siz şeýle zähmetiňizden taplanyp Türkmenga döwlet kanseriniň medeni şöwrek merkezine Ussat Aydymçylyk zähmet çekýäňiz. Elbetde siziň zähmet çekýän ojaňyzda da bir näçe toparlar bar. Hawa, Indi şu hawa. iş ojaňyz barada da özüňizden eşdeli. Zähmet çekýän ojagymyzda bir näçe bölümler we Türkmen milli halk saz bölümleri bar, tans bölümü bar, galkynyş tans toparymyz bar. Başga da bir näçe toparlarymyz bar. Estrada bölümümüz var. Şo taýda menen bagşy bolup işleýän Türkmen milli halk aýdymlarymy ýa bolmasa milli aýdymlary şu wagtky zamana milli aýdymlaryny öwüşüň berip şol döwlet çärelerine aýdýar. Indi Gülşen şu ýerde bir soraw döreýärdi. Siz ilklikler diňe dutar taýat guralmagy halk aýdymlary ýerine ýetirýärdi. Wagtyň geçmegi bilen siz estrada bilen halk aýdymlary bilelikde alyp halka ýedirýär. Indi estrada bolan höwüsüňiz haçan başlady we näme sebäp boldy şoňa? Esasy men ýüregime ýakyn dutar Aýdymlar. aýtmak, gyjakda aýtmak, türkmeniň şu halipalardan galan aýdymlary aýtmak men ýüregime ýakyn bolup durýar. Men şu terpay döredçilik toparyny bir näçe ýyl zähmet çekdim. Şonda meni Türkmenistanyň halk artisti Halipa Muratgel Bayramberdiýew meni şu estradada aýtmagynda uly menne täsir gallarda da şo gyýylar bilen üýüşüp estrada görnüşinde türkmen halk aýdymlary başardygymda ikisinem ýerine ýetirýän. Bedenim bizini gelin yanıma yanıma Ay ha ha huru gülvasına dönüyün dönüyün Seller sözü derman dertle canına canına Geresmeni kılvasına dönüyün dönüyün Seller sözü derman dertle canına
Şimdi şiirde bir sonra öğretmedi ile yani gepleşemeden başına da ayttık. Sunat maşgalatından kemale gelen. Sunat nesil iderleyen bu şiirin aslında. Elbette. İdarlıya sebebi bir neçe qarnaşlamız da var. Ejem ahtygyny hudulänni men aýdysymdan utanýan. Şolar ýaly ejemin malaýym sesi var. Yani ya bolmasa oglan agalam var. Olaram üýşemizde bir gıcak çalýa, bir dutar çalýa. Gelecekde de yine dowam eder. Demek sizden soňky nesiller öz jigiňiziň perdentleri dowam edýän eken. Edil öz maşgalaňyzda ýok. Öz maşgalamda bir ahtyjagym var. Dep kakya, hinglenýä. Boljak oglan çağalygyndan belli belki dowam etsin ahtyjagyň. Gülşirin neşvat bir owadan Leyla Güllerin arasında otursa, öden bahar faslı. Elbette şahirde bir qowsitir wada kim diýer ýaz güli owadan bolar, kim diýer göz güli owadan bolar, yürekden sordum yüregim diýdi. Her kim öz güli owadan bolar diýdi. Şu owadan Güllerin içinde
şeýle bir täsin güller bar. Ýöne näme adamlaryň dünýä garaýşynyň bir meňdeş bolmaýşy ýaly olaryň islegleri hem halaýan zatlaryň bir meňdeş bolmaýar. Her insanyň özüçe pikir bar. Şunu diýmek bilen näme sowal beretmeli? Haýsy güller halaýanys? Men bägüller halaýan. Bägül halaýan. Gyzylgül şu kiçiligimizden bir howluda zatda ösenlenim hemen bir janly gül hasam dinan maşgala gowgörýän renki gyzylla. Özümden şu wagt gyzyl geýdik. Men gyzylgüli hasam gyzyl renki gowgörýän. Diýmek renkleriň içinde gyzyl halaýan. Soragymyzyň jogabyna gyzyl bägüller gowgörýän diýdim. Ýene de sana gyzyl bägüller. Şoňçynem şeýle ogadan güller durmuşyňyzda ýaraňyz bolsun. Köp sag bolun. İşip düýüňden İşip düýüňden nurlanypdyr çoğlugyndan aşygyma ýüregimden wepam bolan alajam aşygyma ýüregimden wepam bolan alajam. Aşkın alamati Ömür aşkın alamati Ya gönlüm peklik katı Çepir ellerin gıynatı Doğan bolun alacağım Çepir ellerin gıynatı Doğan bolun alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Gözden dillen Qur'anımdır Gözden dillen Qur'anımdır Qalbimden soranımdır Koydusum hem yaranımdır Söýgüm bolan alacağım Koydusum hem yaranımdır Söýgüm bolan alacağım Çarpılarıma ceket kaktım Kürtülerime keşte çektim Çabıtlarıma mehek kattım Koşarduğumu seni taptım Doğan bolun alacağım Koşarduğumu seni taptım Doğan bolun alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Ala ala alacağım Ala bağım, akça bağım Ala bağım, akça bağım Kıyız yüreğinin ödenidir Ala bağım, yürek yağım Milliliğin bedegidir Ala bağım, yürek yağım Milliliğin bedegidir Ala ala alacağım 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 Sunnat adamsynyň kalby ilminden marasy bolýar. Bu barada biziň başga lipamyz milli liderimiz şeýle diýär, sunnat kalplar arasalaýa diýär. Peder ýolun parasatly dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyz sunnat kalplary birleşdirýär diýär. Görýäňem nähil ajaýyp gyzyla gaplamaly sözler Sunwatyň üstü bilen ähli adamlar bilen dostlaşyp, şu dostluk, doganlyk, şu gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň şu biz sunwat işgärlerini daşar döwletlere uğratmagy, şu zatlaryň aňyrsynda da sunwat bar. Döwletimizde bir näçe halipalaryna ötüp geçen
şolon amana yürekleri arasda bolup şu gögünleri pek bolanna hiç ile ulumsuluk bolmadyk. Şu näçe sunugat işgäri bolup şu sen tanymal bolsaňam başyň aşak bolmaly gadyan teräbi miýgeli bagyň başy aşak bolýar diýede. Awa sen halk bilen işleşik bolsaň, halk köpçüligin bilen gatnaşak bolsaň, sen adamçylygyň bolmaly, arasda ýüregiň bolmaly. Gülşirin edil şu wagt gowy misal ýetirip aýtdyňda menem şu ýerde metboga sahypalaryny okan bir gowy tymsalymy aýdasym gelýär. Öňüm diýe bir halipa malum diýe öz okuwçylaryna sapak berýär diýe. Bir näçe geljekde sunuwa dişgär bolmaly şägirtler şonu alyp taýtan ýüzüne diýe ullukan birlik kesipdir diýe. Onu şägirtlerine ýüzlenip bir basan haýsy dipdir, bir dipdir. Şol adam kärçilikdir dipdir. Aýdyndan ýene bir noly ýadypdyr, bul üstünlükdir. Ýene bir noly ýadypdyr, bul şowullukdyr. Bul iň sunuwatyň beýik nokada diýip ýanky biriň aýdyndan bir näçe noluklar tükünükse sany emele getiripdir. Okuwçylar diýe herse bir nolga ýap, her kim özüni isleýän zady diýe kim gowy sunwat işgär bolmany, kim halipa bolmany, kim beýiklige ýetmän arzu edip şol ýerde milliardlarça sany emele getiripdir. Ana malum diýe okuwçylaryň ýüzüne seredip ýanky nollyň öňündäki birlik pozupdyr diýe. Indi bu sany näçe boldy diýipdir. Okuwçylar diýe hiç sany aňlatmaýar diýip jogap beripdir. Şonda halipa diýe okuwçylaryna ýüzlenip diýmek adam kärçilik ilkinji nobatdadyr. Adam kärçiligi ýok, insanyň üstünlügem sunwatam uzağa gitmez diýe. Şoň üçin biziň durmuşymyzda adam kärçilikle dostlar doganymyz ýar bolsun. Şeýle arzuwlar bilen bir gowaýdym halkymda ýetiräýeli. Ay balım azam gülüm azam, balım azam gülüm azam, gülüm azam, turne zan tava boldy. Bir bollu gündi diyeceğim, ne zan gaýdy bir tava boldy. Turne zan tava boldy, tava boldy. Ay bragam var adı bençel. Ay bragam var adı bençel. Adı bençel, adı bençel, adı bençel. Tağ yanında kumuş hancar. Seni öldür, meni yencel. Necep can gaýdy bir tava boldy. Dur Necep can tava boldy, tava boldy. Ay tava vursa goňşy ýatmaly. Goňşy ýatmaly, goňşy ýatmaly, goňşy ýatmaly. Goňşy ýadyndan unutmaly. Näden çekdim hergiz bitmeden. Necep can gaýdy bir tava boldy. Tur Necep can tava boldy, tava boldy. Ay malayım diýer derdim çokdur. Derdim çoktur, derdim çoktur, derdim çoktur. Dostumdan düşmanım köpdür. Senden gaýry ýarym ýokdur. Necep can gaýdy bir tava boldy. Tur Necep can tava boldy, tava boldy. Senden gaýry ýarym ýokdur. Necep can gaýdy bir tava boldy. Tur Necep can tava boldy, tava boldy. Adam öz ýürekdeşi bilen söhbetdeş bolanna
on waqtın nädik geçenden bilen ok diýe-de şu siz bilen owadan gülleriň arasynda söküp edip dursa kalmam joşunly halk köpçüligine çykyş edýäňiz. Şonna elmedama halkymyza bir ýörgünli söz barda başym özüňe goýanyndan ýerine ýetirip berdiler. Egerde ne siz aýdar şu canly ýagdaýda konsert berip dursaňyz, tamaşaçylaryň birem sizden özüňize goýan aýdymlar aýdyp berdiseler. Ol aýdym halk aýdym bolardymy, estrada aýdym bolardymy? Halk aýdymy bolardy. Sebäbi ýaňam sözümde aýtdym, türkmeniň halk aýdymlary men ýüregimiň törüne ornu bar. Sebäbi elmedama nira barsamam türkmeniň halk aýdymlaryny ýanglandyryp aýtmany gowy berýän. Sawal Gülşirin, ona şeýle aýdymlar elmedama halk köpçüliginde ýetirip durun. Şu ýerde size ýene bir sowal bilen ýüzlenesim gelýär. Biziň ýurdumyz toýly watan. Watanmadan her bir toýlaryna biz elmedama suňa deserlenmedilen, owadan labaslanmadilen toýmadan gorkuny görüp başýar. Şoň üçin şahir diýenler toýun ýaraşygy gelinler, gyýdylar diýe. Bayramçylyk gepleşigi siziň bilen dowam edýär. Watanmadan toýly günlerini biz elmedama watanmazda toy tutup berek toy münasibetli kutlaýar, toy arzuwlaryny aýdýar. Şahir diýär, eneleriň bayramy, sonalaryň bayramy, ýer ýüzünde bellenýär, gyýdy gelinler bayramy diýär. Elbetde Gülşirin biziň watanmazda denanlara ul hormat goýulýar. Her ýyl 8-nji mart halkara denanlar güni münasibetli biziň döwlet başçylygymyzyň her bir türkmen denanyna ýapýan şafer paýy biziň begençli başymyzy göwe dirýär. Hatda çağalar bagyndan başlap öýde turan enelemde, ejelemde çennem bir paýyň eýeleri bolýarlar. Şoň üçin her paýla denanamyzyň ýüzlerinden gülüp dursun. Biz denanlar elmedama bag takyny aýdym aýdalym, bag takyny söhbet edelim. Sebäbi diýe adam diýe haýsy ahwaly diýe başyndan köp geçirse elmedama şo hakda gurrun edýär diýe bilen şu wagt Ferit gör iki sözümizin birine diňe bagt diýen söz cümleni köp bolanýar. Şu ödüm biziň bagtly durmuşymyzdan söhbet etýär. Aýdymçy bilen alp barjynyň arasynda gyzynjyr ýaly bag sora bolan jogaplar barak dolpdurýar. Bize milyonlarça adamlar tamaşa edip otyrlar-da. Şol milyonlarça insanlaryň içinden her insany bir gyzyklandyrýan sowal we her kimiň şol sowala bolan jogap garaýşy bar-da. Sebäbi ýaňam aýtdyk, insanlaryň pikirleri içil bir meňdeş bolup bolmaýan-da. Ýani şu ýerde size bermedik sowalym. Siziň hem şu sowaly jahan maňa beräýim eleken diýen sowalyňyz boldymy içiňizden? Yok, esasy şu buýsanjymy şular ýalak ýaýlym arkaly ýetirip begendiretim gelýärdi. Ana şu soraglary ýöne sen maňa berdiň. Her bir enatany marduda Gülşirin öz perdendiniň kesipkäriniň ussady bolmak. Şoň üçin elmedama enatalanmada biziň durmuşda ýolumyz tapmana ullakan gollaw berýär. Biz hem şolaryň anamyny ödep, diňe watan halar, ogullar, gyýdylar bolalym we şeýle perdentlerem ýetişdirip watanmyzyň waspyny edelim. Dowam edip duran söhbetimizde Zenan aýdymçy Gülşirin Gelmiradowa meniň esasy maksadym enatamyň öňündäki borcumy berjay edip watanmyza, halkymyza hyzmat edip tamaşaçylaryň söýgüli aýdymlaryny aýtmak, tamalaryny öldürmek, olaryň arzuwlaryny hasyl etmek diýip sözümizi şeýle dowam etdi. Şular ýalak biziň owadan döwletimizde şu enatanyň buýsanjyna münasip bolmagam bir uly bagtyň biri. Men begenýär enatanyň anamyny ödem bagat. Gülşirin, egerde siz meň ýerimde bolup şu wagt maňa sowal bermeli bolsa, näme sowal bererdiňiz? Be, pikirlendirdiň sen meni. Sen ýaň maňa diýdiň, haýsy güle gowy berýän diýdiň. Menem bägüller gowy berýän edim. Edil şolar ýaly, sen haýsy güle gowy berýän? Gülşirin, doğrudan hem gülleriň hiçsem elbetde. Gül bizi gül göremedi, hokma ýylgyrýar. Dogry dämi? Gamly wagtymyz bize gül sowgat berse biziň ýüzümizde ýylgyş peýda bolýar. Ýöne ýank diýişim ýalak da her kim öz pikiri bar. Men näme üçindir çigillem güllerini gowarýan. Sebäbi çigillem gülü meni çağalama dolaýar-da. Çigeými ýetýärdim şany. Gülşirin, halkymyzda maksatsa durmuş, ganatsy guşşal hasaplanýar.
Biz elmadama ödüňizde maksat goýýas, şol maksada ýetmek üçin zähmet çekýäs, ihlas edýäs. Şol ihlasymyzyň netijesinde de maksadymyz murat bolýar. Häzir bizim watanymyz arzularyň hasyly bolýar watany. Milli liderimiz Gahrman arkadamyz Türkmenistan ajaýyp arzularyň hasyly bolýan watanydyr diýär. Bizim şunky eden arzumyz gün bilen dop hasyly bolýar. Çünki biz şu döwrüň bagtly denanlary. Sizin öňüňizdäki maksadyňyzam halkymda tanış etseňiz. Öňümdäki maksadym halkymyz üçin elmadama täze aýdymlary işläp halkymyza ýetirmek. Bizim owadan döwletimiz bar, owadan diýarymyz bar, Gahrman arkadagymyz bar, arkadagy Gahrman serdarymyz bar. Watanymyzy waspedýän aýdymlary, ýa bolmasa türkmeniň halk aýdymlaryny halkymyza ýetirmek biz üçin uly borç bolup durýar, biz üçin uly maksat bolup durýar. Gelecekde de näme halkymyza täze aýdymlary işläp, şu pursatda Gahrman arkadagymyza, arkadaly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan janlar sag ömürleri uzak bolsun. İl yurt bähbetli, watan ähmiýetli tutýan tutumlary elmadama rowaşlyklara beslensin. Yurdumyz abad bolsun, asmanymyz parahat bolsun. Bahar pasynyň ajaýyp pursatyny ýazlatýan gülleriň içine söhbet etmek şeýle bir täsirli. Ona da zenan bolup gülleri synlamak, güllerden lezzet almak diýsem bagtly diýär. Şoňçyň bagtly döwrüň bagtly denanlary, biz bagtly döwrüň bagtly anwa diýişgärleri, biz türkmen denany Türkmenistany diýip her bir sözlerini gaýta nyktalap, bagtlyny aýdymyýarlar. Ine hötsühüdümizde aýdymçyl joşguny sözlerini şeýle buýsanç bilen, yurdumyza toýlanýan bayramçylyk bilen türkmen denanlaryny gutlamak bilen dowam etdi. Ähli yurdumyzyň denanlaryny, kümüş taşly enelerimizi, mamalarymyzy, uýalarymyzy, jeglerimizi, gyýylarymyzy, ejelerimizi şu halkara 8 mart bayramı bilen tüýsürügümden gutlaýan goý elmadama denanlarymyzyň ýürekleri päk bolup, läli gülleri ýalyk elmadama owadan bolup ýalkyn saçyp dursunlar. Saçaklary bereketten dolu bolsun. Sag ol bolşaryn. Şolar dowlary biz size de aýdýas. Köp sag bolun. Elmadama şu owadan gülleri ýaly durmuşyňyz elem moşar misaly. Şöhle saçyp dursun. Döredýän eserleriňiz milliligi bilen, elbetde hakyky nusxasy bilen ajaýyp owaz bilen halkymyzyň ýüregine ýaşasyn goý intek ençeme ýyllar türkmen sanatynda gowy eserler döredin bizem şol eserleri ýaýly markaly halkymyza ýetireli. Ýene bir ýola çaklymyz kabul edip gelip beren ajaýyp gurrunlaryň üçin ýerine ýetiren aýdymlaryň üçin sawalsyn aýdýas ýurdumyza toýlanýan halkara 8 mart bayramçylygy gutly bolsun. Toýlamazam toýlaşdym. Sag bolun. Çabuk düğmeti Gül yakati biledigi elmeti Näde sözü bir baktım çümeti Türkmen gıydı çıksa tekrar teyrana Gıyır gelinler çıksa tekrar teyrana Yürekleri de bantı yadık şulati Çalar şerif düğmeti
savat ünneti Güya qati biledigi egmeti Näde sözü deyip baktım çümeti Türkmen gıydı çıkta tekra tirana Gıydı eller çıkta tekra tirana Gıydılarım çıkta tekra tirana Türkmen gıydı çıkta tekra tirana Gıydı eller çıkta tekra tirana Mehriban ene gördüňiz, synladyňyz öz ajaýyp owadyna güllere jan berýän, bilbillere owad berýän, halipalaryň aýdymlaryny ýoýman, millilik bilen halkymyza getirýän, denan aýdymçymyz, owadan aýdymçymyz. Gülşirin Gellim radio bilen taýarlan tökötdeşligimizde, bayramçylyk gepleşigimizde syn etdiňiz. Milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz arzuwlar umytdan dörep anamdan berkeýär diýe. Biziň arzuwlarymyz umytdan döredip anamdan berkeýän milli liderimiz, gahrman arkadaşymyzyň arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň janlarsa mertebeleri belent alyp barýan tutumly işleri rowaşy ýollarda rowana bolsun. Halkara parahatçylyk we ananşmak geliniň bu ajaýyp ýadyna toýlanýan halkara denanlar bayramçylygy bilen ähli enelenmedi, ýeňelenmedi, uýalanmady, sonalanmady, jigilenmedi. Mehriban aýallygyny tüýsüremeden mehirli gutlaýap, goý watanmyzyň toýlaryna ýaraşyk bolup, şu gülleriň owadanlygy ýaly owadanlyk kalbyňyzda, ýüregiňizde nur çaýdyn, bayramlaryňyz gutly bolsun. Ýene-de ýaýlymda görüşençek hoş wagtyňyz.